Salam hemmelere, men adım Döwran Recep ve bugün bilim sınıfı teknoloji adına täze yazgılarımıza başlaýar. Wagtym bolduğundan wagtal şeýle yazgılara dowam etjek. Teknoloji, bilim ve sınıf bilen değişli yazgılar. Bugün Tesla markasynyň göwnüne değjek bir teknoloji bilen tanışalyň isleýän. Bu markanyň ady Aptera. Aptera dünýäde ilkinji solar paneller arkaly güneş energiýasi bilen işleýän maşyn teknologiýasy. Yani benzinsiz işleýär we öýde toga dakman hem ýa-da ýollarda tok Tesla ýaly toga dakman hem ulanyp biljek bir maşyn görnüşimiz bolýar. Dolu derecede batareýany dolduran ýagdaýymyzda batareýa güýji bilen 1600 kilometr sürüp bolýanyny aýdýarlar. 1600 kilometr ulysan ekologiýa üçin ziýansız we her milde 100 watt sagady sarp edýän ekeni, ýagny az elektrik harjadýar. Aptera ýylda 18.000 kilometr aralygy geçmek üçin ýeterlik gün çöklesini ýynaýan ekeni, ýani energiýany alyp bilýän ekeni. Şonu alan ýagdaýynda 18.000 kilometrim bir şäher ýaşaýjysy üçin uly bir san diýip pikir edýän. 3,5 sekundda 60 kilometr tezlik ýetip bilýän ekeni. We iň uly tezlik bolsa 170 kilometr sagatda tezlik ýetýän ekeni. Komfort we rahatlygy ýürüte çylyp dizayn edilen, ulagyň içinde uly kontrol edilen ekran goýulan. Ol ekranda bir ýerden başga ýere gitmek üçin kartany hem görpedýärler we el degirmesiz gitme mümkinçiligi hem bar. Yani rola el degirmesiz. Maşynyň daşky bedeni demirden berk polatdan ýasalan, hilli görnüşde gaplanan, şemally az energiýa sarp etmek üçin adatdan daşary 3 köşk dizayn edilen we 3 tiger ulanylan. Yani ýöneköý maşynlarda meselem gidip barýarkan şu taýda şemal gelýär döwrdem uly tezliklarda. Şu şemal ýanky benziniň 60 göterimini iýan ekeni. Sarp edýär. Munda bolsa ýanky energiýa ulanan soň şu energiýany näçe az sarp etmesi üçin şoňa görä şemaly görä dizayn edilen. Ýaşy şaýlar üçin az bölek ulanylan we eger döwülen ýagdaýyny ansatlyk bilen oňarmak üçin el ýeterli şaýlar ýasalan. Yani şaýlaram bulanmajar däli alyp takyp şeýle ansat görnüşde ýasalan. Pessen sürýän aerodinamika hem tesrakdan sürýär we sowadyşda da görnekli öňe düşükler gazanan bir maşyn. Şu tarapdan öňe geçipdir başgalaryndan. Formula 1 maşynlardaky ýaly airbagler ýerleşdirilen, helakçylyklerde tez halas ediş tehnologiýalary ýerleşdirilen we başga elektrikli maşynlara garamyzda has az hopdy bir maşyn görnüşini çylypdyrlar. Öňki tarapdan urgalamyzda güýçli polatdan we alüminiumdan ulanylan gaty gorow turbolary goýulan öňki sürece reper ýetmez ýaly. We safety pilot hem bar ekeni, ýani ýollar çylyklary el degirmesiz ýyzarlama koýuwy. Ýollar çylyklar bolsa çylyklary rola elini degirmen, şo çylyklary ýyzarlap bilýän ekeni. Ýollar çylykdan çykan wagty duýduruş berip bilýän ekeni we howp wagtlary öz başdak tormuz berip bilýär, durup bilýän ekeni. Şonu ýaly okuýup goýupdyrlar. Umuman şeýle bir ýazy etdik, ilkinji ýazgymyz. Men holukma şonu edeýin diýdim. Kelläme geldi. Videomuzy paýlaşyň, videomuzy seýin.